Essalamu aleýkum jemian we rahmetullah. Eý eziz musulmanlar, Hak tebärek we taala siziň taat ybadatlaryň kabul etsin. Bilşiňiz ýaly, hä yslamyň duşmanlary yslamyň aleýhine Kyýam edip ýören duşmanlar Pygamber aleýhissalatu wessalama ahanet edip, Pygambere töwhin edip, töhmet urup däni, aýak üstüne galyp däni, jahannäki musulmanlaryň ýüregini agyrdanyny hemmäňiz bilýändirsiňiz. Hudaý tebärek we taala o zalymlary hemişe sernegun etsin. Soň Pygamber aleýhissalatu wessalam fermaýyş edip aýdýar, El-Islamu ýaglu we la ýugla aleýh, Yslam hemişe piruzdyr. Yslama hiç kim galyp bolup başarmaz diýýär. O duşmanlaryň gelip-de Pygamber aleýhissalama we Kurana töwhin-u ahanet etmekligi bilen Hudaý tebärek we tagalanyň bir zerre mulki kemelmez, belke Olaryň gelipdäni ynsanyýetden gelip bir şeref özlerinde ýoklugyny belli etýändir. Onuň üçin Hudaý tebärek we taala aýtýar, Her bir ynsan gelipdäni yslama ahanet etse, yslama töwhin etse, Pygamber aleýhissalama ahanet etse, onuň jogabyny özüm bererin diýýär. Bes eziz musulmanlar hemişe bäş wagt namazyň yzynda şu yslamyň aleýhine töwhin edip aýak üstüne galýanlara betdoga etmelidir. Yslam inşallah hemişe serbolentdir yslama hiç zat galyp bolup başarmaz. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Essalamu.